Duzuny depeläp oňa kast etse, onuň günäsini ötmändir türkmen. Etmişiňi göni ýüzüňe basyp, keseden gyýbatyňy etmändir türkmen. Aslynda az gepläp köp işläpdir ol. Işlemeli wagty ýatmandyr türkmen. Kişiň mal-mülküne, namys-aryna gyýa gözi bilen bakmandyr türkmen. Pälini, netini ýüzünden aňyp, her kese ýüregini açmandyr türkmen. Dostuna, ýaryna ygrarsyz bolup, orta ýolda goýup gaçmandyr türkmen. Ar-namysy, mertebesi altyndyr. Altyny altyna satmandyr türkmen. Aslynda halaldyr hamyr maýasy. Onki süňňün halal saklapdyr türkmen. Ol hemişe dogry sözüni aýdypdyr. Ýalan sözläp şyltak atmandyr türkmen. Watandan, toprakdan tapypdyr bagtyn. Ony özge zatdan tapmandyr türkmen.